Salam, hormatly watandaşlar. Ine 2 gün bundan owul şol Polşa işe gitmek barada gozalan söhbetdeşligimizin ýygy. Bizim üstümizde hat bilen, jaň bilen gömdiler. Watandaşlarymyz dymly dostan jaň edýärler. Halmurada näsek bor, nädip iş tapmaly, nädip şagyklemeli, ýa nädip Polşa barmaly. Siz kömek edip bilýäňizmi? Ya maşenlikle barada görürüm berýär. Gelin onunla şol kelebin uzun şol öňün kuduran yerimizden başlaýlyň. Şo günüň ertesi men ýene de gidip bir topar adamlar bilen firmalar bilen görleşmeli boldum da. Şäp size bir zat aýtmadan owul şu temany düýple öwrenmek gerek. Şonu hem etdim. Endi üns berip diňläň watandaşlar näme bar Polşada? Polşada o öz işçiligen var, ýöne iş yerler kän. Ýöne o yerleri esasan şol kwalifisiýer bolna diýerde bir kärli, hünärli, ýa-ni tejribesi bar adamlar kabul edilýär. Bu taýda da şo durşuny guruluşyp gidip dur, beýleki gidip dur. Ýöne şo ýerde esasan işleýän yerli halk ýa-da Ukrainadan ýa beýleki döwletlerden gelen adamlar. Başla. Näme bar? Bir öňkü postsovet respublikalarynyň içinde bilýän Pribaltika döwletlere eýýam olur. Üçüzem Litwa, Latwia, Estoniýa üçüzem eýýam girdi. Ýewrosoýuzyň hataryna. Ýana da bir näçe döwlet şoňa kandidat bolupdyr. Ýöne Ýewrosoýuzyň öz kabul eden kararyna laýyklykda Russiýa Federasiýasy, Belarusiýa, Ukraina, Moldawiýa, Gruziýa we Ermenistan şu 6 döwlet ýeňilleşdirilen wiza boýunça Polşa işe gelip bilýärler. Ya wiza açyp bilýärler. Ýeňilleşdiriş diýmek näme? Bu proseduran sadalaşdyrylan görnüşi. Buna seni 6 aýlynyň işe çagyryp bilýärler. 1 ýyllaýyna buna bökdünslik ýok. Çagyryş berildi, geläýber. Ya ýerine de iş tapyp bilýärler. Serhetden geçmek anlat da. Eger şuman vaksina barada kör pasportyň bolsa, sen şu ýanky döwletliň raýaty bolsa, azalan döwletliň gelip bilýän, iş alyp bilýän meselem. Emma ýanky operasiýony пересечение границ, я упрощённое получение рабочих виз diýilýär. Rusçada näýse, türkmençe geçýär. Şo uproşýony prosedurasy bilen şu 6 döwlete degişli. Emma biziň öňkü postsovet respublikamyň içinde ýanky 5 sany döwlet bar ýanky. Azerbaýjanyň başlap 6 bolýar da. Olaň hiç birisine bu döwletlere ýanky agzalan döwletleriň ýaly göni gelmäge mümkinçilik ýok. Sebäp olar bilen Ýewrosoýuzyň ya Ýewropa birleşiginiň hiç bir şertnamasy ýok watandaşlar. Ine bir ýuridik norma. Indi Türkiýede işçilik bar. Indi ana liran bahasam öňünden marşugyny çeli 2 güniň dowamyna ýa 2 lira gymmatlapdy adamlar şonu aýdyp oturdy. Demek Anglysy ýene de berdi de kriz güýjejek. Ol öýe ýygyňyza galalar pul uratmak aňyrda dursun, özüňi nädip gün görmeli bu ýagdaýda. Haritler gymmatlap gidip otur. Aylyk azalyp gidip otur ya hümmeti gaçýarlayan puluňyzy. At ol problema men düşünip oturdum. Ýöne şu Türkiýede näçe kabul edilen aklar diýen sorag bardy. Türkiýe döwletine Ýewropa birleşigi indi bir näçe ýyl bäri şol Siriýeden gelenler bar, Irakdan gelenler bar, şu uruşlardan soňra ýa beýleki döwletlerden, bu Kürdistandan, näirden, bu Eýrandan, Awganistandan gelen adamlar şu taýdan soň Ýewropa çykmasyn, şu Türkiýede orun tutsa bolýardy. O Türkiýe hökümetine bir näçe milliard euro urudyp durlar kömek her ýyl. Şol adamlar öz ýurduny saklamak üçin. Ne derecede saklanýar, ne derecede kömek edilýär her bir adama. Men Türkiýanyň içki ýagdaýyny bilemek ýöne şu Ýewrosoýuzyň kömek edýänini men bilýän. Şoň üçin bir ýagdaýym şol adamlar bäri köpçüliklen gelmesin, ömetmesin diýen ýaly terzde edilýän kömek.
Bunu görüp dursunuz. Hani Polşan serhedini Belarus tarapından gelip bana böğüsüp geçecek bolýarlar Germaniýa tarap. Ol bir kanunçylyk bolup durdy. Döwlet serhedi bol. O taýdan uruskady bolmady adam geçme haky ýok. Bulan hemmesem bir dil öwredilen ýaly hemmesi şol Polşanyň üstünden Germaniýa gitjek, Awstriýa gitjek, ýene bir ýere gitjek. Ine Olaňam hemmesini görýän haýsy milletlere degişli şol Siriýadan, Irakdan gelen adamlar kim getirdi olary, nädik getirdi? Haýsy samalyotlar bilen ol görnüp duranda. Ýöne şol adamlardan şol $1300 ta $3.500 çel her bir wiza üçin pul alınıpdyr. Ona mana özleri ekrana çykyp aýdyp durlar. Demek bilen manşaýnyklaryň oýunan, provokatorlaryň oýunan bir oýuny diýip düşünýär. Bu gapdarlaryň mene Polşa serhedini berkidip dur, şugun kugun buňa ýagdaý agyrlaşyp durdy. Başga ýollar bilen ýene de migrantlar gelmesini böwet goýup otylar. Hatda işi migrantlara da. Ýöne şol 6 döwlet, agdy döwletden adamlar bar, iki ýekesi bilen şäherde de duşdum, görüşdüm, salamlaşdyk, ýagdaýyny soradym. Olaňam gün öwürlikde ýöne özlerini ýetýär ýyllaryny akçagalary şo siziň uğradyşyňyz ýa $100, $200 uğratma mümkinçiligi bar. Ýöne şondan kändäli aýtdylar. Bilen bar ýagdaý. Indi şonuň üçin şu 6 döwletde gelip bilýärler işlemäge operasiýony wiza boýunça sadalaşdyrylan ýa ýönekeýdirilen ýa ýeňilleşdirilen çağırış ýa wiza boýunça. Emma bizimkiler gelmek üçin, bizimkiler diýen Türkmenistan alyly anyk gelmek üçin hökmany ýagdaýda pasporty düzüp bolmaly. Onsoň şu tak gelmek üçin 1 ýyl çykyş ýa geliş wizasy bolmaly, çağırşy bolmaly. Şondan soňra bärik gelip işe durup bilýärler. Maşynlikler näme diýärler? Bula bir aýlaýyn firmany açýarlar. Bizne firmasy çağırş hatyn peçatlap paýlaýarlar. Bir aýda alan öýdürünki Ton bu firmany yapıp yetip gidýär. O pul beren benne de garaşy oty 1 ay, 2 ay, 3 ay. 4 ay. Hiç ýyly gördüm bildim ýok, pulum gitdi. Şu zatlaryň bolmadygy üçin näme etmeli? Ilkinji nowatda şol hakykatdanam sizden pul alýan adam firma bolmaly. Şahsiýet däl. Oň arkasyny duran firma bolmaly. Olaň elinde peçaty bolmaly. Olaň jogapkärçiligi bolmaly. Meselem siz bilen haýsyňyz bilen şertname baglaşýan bolsa ene sizden ene şu şertnamanyň esasyna siz ene bizim firmamyza şunça pul bermeli. Soňra bizem şoňa jogapkär dip dilhaty bolmaly olaň. Ol kime berdim, elini gysdyrdım, olam gaçyp alak gitdini, maşyny gökenip dady beýdat dip oturmalar. Kanun bilen işlemän başarmaly biz watandaşlar. Şol üçin aýdýan zatym resmi firmalara ýüzlenmeli. Şo resmi firma bolanda da maňa bärde ýuristler aýdyp berdi. Resmi firma bolanda da ta şo bärde ýerine seredilip çağırış gelýänçe 2 aýdan 3 aý dowamyna wagt tarp edilýär. Adamyň dokumenti geçýär barlardan, o firmadan hemmesi başlan radylaşylandan soňra ol adama çağırış berilýär. Ondan bärde geleniňiz özüňize diýen watandaş. Polşada bir kanun işleme mümkinçilik ýok. Ol öwrenşipdiňiz Türkiýede akkara iş hemmesi şu Türkmenistanyň akyal para peşkeş bilen çözülüp duran bu döwletlerim şeýle mükany diýär. Pul berse kemme zat düzelir. Ýok, pulu da düzelir. Bu taýda prinsip diýilen zat bar, kanun işleýär. Onsoň bärik gelseňiz bir kanun ýol bilen işe dursaňyz, gara işe, soňra polisiýa üstüňize gelse, sizin hökmen deport ediljeňiz görnüp durdy. Gelen ýurduňyz nere? Türkiýe. Ýygyňyza deport edilerseňiz soň siz eýem Ýewrosaýyzyň, mesela Garasanowyna girýäňiz adyňyz, familiýaňyz bilen. Soňra siz Ýewrosaýyzyň hiç bir döwletine resmi çağırş bolanyňyz hiç kim uratmaý watandaşa bir Garasanowy düşeňizden soňra. Ene bu ýagdaýym gaty howply.
Şonuň üçin men size bir kanun hereket edin diýip hiç asan aýtman. Öyle derse sen ýerde geçti, ýerinizden ýetdirersiniz. Men düşünýän ýagdaý gaty agyr we çatyp näme etmeli? Ene häzir onuň pikirlenip göreli näme etmeli? Nähile bolju. Indi şol men çykyşymdan soňra üstüme doldurdular, ýani gaýdyşym ýaljaň bilen, ýani hat bilen hemmejigine jogap berip betsem, şoň üçin bagyşlan kime jogap bermedik boldum. Men ýagdaýymam ýok, gije güni telefon elimde saklap oturmagy. Indi şondan soň ene dün saparaga çykyş etdi, kemine bilen. Şu işsizlik barada, Polşa barada, Wiza barada, watan barada. Sağ bolsalar şeydi açyk düşündirip berdiler. Polşada näme bar? Ýa-da başga nähir çemeleşmek bar şu mesele. Nädirse o bolsa. Şulay diýen pikirler bilen men razylaşýan dün wagtym bolmady gelmäge goşulmagy, şoň üçin men özüm şutadan çykyş edip aýtmaly. Zatlan bar o. Hakykatdanam şeýle şutaýda iň gara iş berilse bizim türkmenlemede berilmeli. Hakykatdanam. Hakykatdanam hemme ýerde palyaklar öz diline gurulýarlar. Rus dilini kan halap baranaklar. Yüzüne diýmeselerim ýeňsäňden hüngürdäp jogap berýär-de, köp berdimi. Barýan bol magazylarda beýlekede. Sen rusça näme diýär? Bulardan öz palyak diline jogap berýärler-de. Olur mihmanhana girjegem bolsam hyllarla bolup men oňa rusça düşünür. Ýani olum ýok, polşa palyak saýtmasaňyz men pan düşünemek. Düşünýär elbetde ýöne şu dille gurläsler gelen. Şular ýaly ýagdaýlar bar, hemmesinde däl ýöne milletçilik şular ýaly şu taýda duýgularym bar, hereketlerim bar. Geçenlerde ondan anırkı yekşenme günahını 100 miňden gowrak adam Warşawada ýa-ni bular milletçileri sağçı partiýalary mitinge çykdyr. 100 miňden gowrak adam bir şäher geçin. Ondan şol adamdan hiç birim şol Ruslarym, Rus dillinim, beýleklerim halana. Ordaňa biz o dilli aýtdymda, ol hani nemislerim halana barın gidin boşadym Polşany. Ersen milletçi bolsa, ýa-ni tire para bolsa, ýene şu ýagdaýa getirjek ekenler-de ýurdy. Indi şo bilinkiler gara işdi işlemeli watandaşlar. Ol gara işem ýa nesip bolany da ýani şoň çykyşyna sapara dogry berläp geçdi-de. Barıp ýene de şol Ukrainanyň ýa Orsun elini işlemeli olaryň bular ýarym iş güýji gelse öz işlerini olar etdirjekdi täze geleni. Ol armadaky starik bilen maladoy bolşy ýaly bular şeýdi bu taýda da türkmeni gapan garaşy ol ýagyp bir pökgemek bu taýda da ýok ýöne. Resmi ak firmalaryň üstü bilen gelinende onu sen işin kärin tejriben boýunça sana iş berýärler, ornam berýärler, ýatak jaýyňam bar, aýlygyňam bar, hemmesi halal tölenýär. Men bar iki firmany aýlanyp gaýtdym, 2 günni şu magatyna ýeteýin anan bilenip. Ene şeýle o saparaga bilen kemine de şu iş meselesinde, Polşa meselesinde bir topar yani soruň üstünde durup meseleni aýdynlaşdyrdylar. Şoň ýerýanym ýanem geň almaly dünýasym ol iş berýär, $750 diýip ýa-ni elekçilige edip eýle garanjaklap duran ýigit bar. Olam dün gönefire çykan eken, olam meňden tamda ýene eme boldy. Peýda boldy. Menem girdim, enne eden işine pişman edýän diýen ýaly sorag berdim, ol sesem çykaranat, jogap berenak, beýle kilen üstüne böküp geçe. Ýöne bir zat aýtmaly, ol ýa boýnuny aldy, eden işiniň ýalňyşlygyny men däl, men bilemek, men iş beremek, men ýöne şu taýda özümi mene ýanky näme diýip dastavkada işleýän. Men de 2-3 minutluk şäherde surat aldım, şu taýda 3 minutyň içinde 5-6 san adam arkasy ýa haltaly, emeli, kardinkaly, aýagy tigir velosipedli dastavka işläp berýär. Olamsa şolar ýaly dastavkada işläp günni görüp berir. Ýaşygyt ýöne näme üçin başyny şu işlere sokdy, näme üçin halka ters informasiýa berdi, näme üçin halky ullanmakçy boldy. Eger ol ýüzüni açyp çykyş etmedik bolsa, häzir motoror dol aňyrdy.
Tep yüz açıldı. Biz onun hatta istesek tapıp bilecek, cevapkarçılığı da çekip bilecek halkalı yerler. Ama ana vatandaşımızın biri iki yerden geldi bana durulu firmalar ana yankı Türkiye'de anons yayradıptırlar. Demedi. Porsche'da iş var, iş veriyor. Bizim mızımız $1,000, $1,500, $2,000, $3,000. Qarad kim ağzına näme gelse şonaydı botu. Beýle iş berilen bolsa onu näme üçin olar el telefonunu goýupdyrlar, firmaň ady ýok. Gurumaň edaraň ady ýok. Näme üçin olaň telefony ýok, hanolaň jogapkarçylygy, hanolaň ýuridik karhanasy ýa edarasy. Haýsy bir el telefonlaryň diýennesi gulak asyp oňa $3,000 pul berjek watandaşlar. Türkmen halky sadalygyny men bilýän. Ýöne bu derejede sada bolmak gerek gäle bu bilimsizligem diýmän, akylsyzlyk bolup durdy. Köçeden barýan adamy ol 10 aýda ýygynan puluň eline berip men işe garaşýanyp otursam nähili bar? Şol kun şol. Her zat etsek öňünden çykan men iş tap bereýin ýene pul ökçeklerde şu mal men adamlar puluňy dogradym men size iş bereýin diýsem erti men muslimy gömersiňiz şo pul beren. Men bilip durna. Ýöne ol ynam. Şol ynamy ödemek gerek. Ödemek üçin halkyň öňüne çykyp ýalan sözlemek gerek. Bular ýaly agyrly meselede. Ol bir gyýda hat ýazana men eýleýär, men beýle dip. O halkan laboratora işsiz günsiz ýygyny galan şagyryn eklijek adamlar hemmeden razy bolupdyr. Olum alyp olaň nerwusyny oýnaýar, şolar ýaly aýdym aýdyp beren bolup ýa süýji sözler. Bolmady. Ana Türkiýede de şo uğradylan saytlar bar, hem telefonlar. Jaňydyň aýdyn, hani siziň resmi hagyzyňyz barmy? Ýok. Onu näme üçin halkalýan? Tapın şolun eýesini. Görüleşiň ýüzbeý, suratyny alyň, uğradyň ene maşenlikler. Siz arlamasa beýlekler arlajak. Eýe mahlarynyň hem sany tajagy ýok. Hani ýazyp oturýar. Halmyrada elimden şunu aldylar, bir aý boldy garaşyp oturdy, 2 aý boldy habary ýok olardan dip. Jaňa edip baglap oturarlar, mar soňky jamyz berdik. Näme üçin biz beýdip alýar, özlerim biziň öz türkmen. Ene dün ol ýigit tersine saýrap oturdy. Ondan sonra men aýdan zatla, men mümkin düýün kişi sapara bilen kemine aýdan ähli hakykatlar özdeli bilen özü saýdyp oturdy. Polşan ýagdaý. Aýtjak bolsaň, ozal nirede edin, şondan maslamaly keninde. Näme gerekdi ol? Ine men geldi biri, wagala geldim, garşyladym, oň çemedalaryny aldım, maşyna attym, ona poýda mindirdim, gitdi, hani bu taýda kamera hranyny, hani bu taýda kafeteriýasy. Ýemek içmek üçin ýa ýatjak bolsaň, hani ýokardym. Ol adamlar bu zatlar üçin gelin, işlemek üçin çağırlaryny, ýygyna galalaryny eklemek üçin gelýär. O sen o takalın kime gerek? Şo pul almak üçin başlanan oyun. Wa käşke ödem bir firmaň eýesi bolsa, bir ulu firmada işläp beren adam bolsa, men onu düşünürdim. Şol adam içinden görüp şu zatlar halka aýdýar, kömek bolsun dip. Ýok. Ýok. On özü hene dastavkada işläp beren şo dünkü köçede görülenleriň biri. Bolu bilse. Onu näme gerekdi? Şondan maslamaly kenni. Men geldim bolna aýlyk hakymşy, gulluk hakymşy, ýöne men hiç taýda jogap bermek şu ýeriň ýagdaýyna aýdýanysa, onu kömek etmese de hakykat aýtdygy borda öz halkyny. Ýok, han gelsin men öňme $750 köp bolýan bolsa. Ene men sen öňde dun Polşada jaňat da maňa. Gel görüşeli bolmasa. Diýän dogry bolsa. Görköz maňa nirde ba $750 iş kim firma, haýsy firmasy? Baraly şol firma. Nädip bolar çagyrýar? Nädip adamlary ýerleşdirýär? Nädip aýrlyk gullugyny töleýär? Näçe wagtdan şertname baglaşýar? Sorokene. Ýöne birine de jogap ýok. Dünkü eden göne firmada hiç bir adama ýygyl jogap bermän, men kana dinlemek, onun näşe oturdum soň görsem, bir boş gurulgy wagtym sarp etmäýin başga işlemelen meşgul. Şoň üçin ýene de bir aýdylýan zat watandaşlar dumly duşdan hani kommentlerde de ýazylypdyr. Jaň edip aýdýarlar maňa, ýazypdylar postamy. Hani saparaga daýtdy, kemine daýtdy, beýle watandaşlarymyz bir beýdip o ýurtdan bu ýurda göçüp berenden, bäş saýyň ýygynyň nanatly biz piyada diýilen ýaly.
Beýtip berenden hemmemiz güýjümiz bir ýere jemläp watana gidenimiz kän bahbetli boljak. Şo gurrun ýene bir gede gaýtalap aýdýar. Bizde başga çykylgy ýok watandaşlar. Häzir şu mal iş bolaýandy. Dün kemen aýtdy da, şo 1% şo Türkiýedekiler 1% bolarlyk iş bar, şu taýda ýa ýok. Galan 99-sy näme daş gemirmeli. Bagty şuwan bärik gelip işlemeli, galana motayda ýatmaly. Bilim beadalatlyk. Näme üçin biz hemmemiz 100% bolup, öz watanymyzyň, öz halkymyzyň, öz çağalymyzyň gelejegini alad etmeliler. Bir günde düzeltilmeli zady 30 ýyla çekdik. Men şoňa gynanýan watandaşlar. Siz şo nesil, şo enatalaňyz dymy oturansaň, öňkü nesil dymy oturansaň, menden duşlam tapara bilen şu güne sizi düşürdik. Siz hem dymy oturýarsyňyz, öz çağalaňyzdan girew aldy. Plana düşdi. Haram diktatyryň eline. Näme boljak olar? Kim galadasy bar sizden maşa olar? Hökümetmi, döwletmi? Kime gerek olar? Aşon üçin ýene de size etjek teklifim. Haýşymam şo. Watandaşlar, bir az erte kunem görmäge başaralyň. Watan elmidam gerekdir. İş watanyna tapylsa ýurdun daşyna näme görümiz bar dedim. Şu tapylmak üçin ýurdun içinde özümüz şu taýda şu men üstüme hat bilen jaň bilen gömüşüňiz ýaly şey edip, "Almurada sen durdy, biz gidelik, biz öňe çykaly, watan bizinki" dip jaň edýäňiz 2 ýeka. 100 adamdan 1 adam ýa 2 adam. Galan 98-sine bir watan gerek gelmi? O nähil beýle bolýar. Bolýar, ýene de men aýdýan, hiç ýyl garşylygym ýok, her kişi özüçe çözýär. Bir meselen, ýylyňyzda galan çağılar az olar, eklemeli, saklamaly, enatalaňyz bilen bilelikdi. Ýöne siz bu gün edip biljek ýeke zadyňyz stak gelmeli, bolsa ýene 3 ay garaşmaly pesinde. Orta hasapda. 3 ay içeli kış geçip gitjek. Firma tapylaýandy. Olum 1%-ine iş tapyljak. 3 ay içeli olum gününe üzere nähil bar siz bir maşenlikleň eline $1000, $3000 gowşurýan bolsaňyz. Tapara gaty dogry belläp geçdi. Şu mahal watana gerek, hemmemiz üýüşüp şu gerek işlemde harç edel diýip bäş saýygnamalyysam, ana bular özlerine pul ýok diýjeklerdi. Diýdilerim de. İnternet hemen YouTube kanal açıptırlar, şunu bir de ağırlamak için, pul almak için kanal açtılar. Yeka köpüge malama, son kısımda şu iyun ayından beri geçen yılın. Bir yılın uğrak vardı işte. O ön kısımda da bar, şu tölününü 8 ayım, 9 ay, ähli tölününü $500. Onu bana milletimizin, halkımızın gerek yarağına, ya zerurları, ya mätäçlere harc ettim. Men beýdip çağıklayan adamlar, watandaşlar. Hiç açana, beýle bolmany. Ýöne bir etmeli iş barda. Siz maşenliklere $2000-3000 berme arady, emma watany gezek gelende şoňa da çykdy desçek gelsin, janyňyza morta goýjak. Onu kim etmeli? Aýdyn, kim etmeli? Bir 5-10 tane adam bilen ol hökümet ýykylýan bolsa, men size sözümem harçlajak etmeli işimiz bilýärdi. Ýöne ýagyňam tanamak gerekdi. Oň ýeňsesinde urwan bolan lellim bolandan oň ýeňsesinde duran adamdy dünýäniň tersine dolandyp türkmeniň ähli pulny hortumlar otylar. Size meni sergezdan. Beýle de bir sadalyk gerek gele. Men sadalyk diýip aýdýan başga söz bar bolýar, menden dilime getirmeň watandaşlar. Men hiç kim öýköle desem, kemsi desem gelemek. Menim sizin biriňiz. Menim halkdan çykan çağa. Ýöne bir seredine bolýan zat. Ana kemine aýtdy, saparaga da aýtdy, firma düzmek hiç, men olardan aýş etdim, şu real ýagdaý bar dip. Men öňüňkü çykyşymy ýydan ana düýün ikisi dolyp, hökümetiň edämeli işi hökmüne ana özleri size aýdyp berdiler. Ýöne şu çykalgym hemmemiz. 100 adamdan birine kömek edebilsek, galan 99-dan Türkiýede işsiz oturman. O taýda makrydy, görüp otursun. Onun gowy hemmemiz bir çukura tüýkürip, watanly meseleni ala dessek bolmazjakmy? Ýene bir gezep oturun, oýlanşyň watandaşlar, haýyş edýän sizden. Şu ýylyňyzda galalan saglygym, ömrüm, gelejegim siziň eliňizde şu gün, ýurdun daşyndan. Siz etmeseňiz olara hiç kim kömek edebiljekler. Şonam aýdaýyn.
Yani o devletten bu devlete göçüp näçe ýene ýaşarsın? Tagym benim krize ýem porsa da geldi. Bar kriz. Ýokda, ýöne şol iň gara işler bardy. Indi biz näme başga milletden pokun artyp ýaşamaly millet bolduk. Hano biziň bu ýsoncumyz, mertebämiz, türkmenler. Beterem beýdip ýere pylçap urmaly. Men şu Ýewropaň haýsy döwletine gezende de kellemde ýa telpek ýa türkmen taşıyanma. Men onun Gurban Gulyň samsyklarynyň ýeme agitasyasy üçin geýmek. Men onu öz halkyma, watanyma buýsanyp geýýän. Bir buýsanmak bolar öz halkyna, öz watanyna. Gelin beýtmäliň meni. Bolýar, men aýtdym, şu ýagdaýymyzyň çatdygynyň firmaçylysy şoň üstü bilen vakansiýalary bar ýere uğradyr. Olar onu kabul etjekmi? Etjekken vakansiýa diýilen berem, olar 10-15 belki 50 adamyň içinden birini saýlap alýarlar bir gözüýe. Siz şoň sanawyna düşjekmi, girjekmi ýa ýokmy? Olam bellidi. Hawa aýdýar, ene Türkiýede abi bilen ben Uber maşyn mar sürsen ene pulu var. Ya aýdýar bir günde $100 pulu var. Kim mazan ya $100 pulu? Ho, dastavkada işlejek bolsa aýyna şanyna raketa bolmaly $100 kazanjak bol. Köçedäki trafik adamlaryň emesi bulan arasyndan başaryp çykmak üçin sen olu her svetoforda durup geçjek bolsa nähili ýol geçmeli. Hawa Uber var, sen olu bu palyaklaryň dilini bilýän Uber'de gurulşmak üçin geldi de klientin. Senden bir zat sorady. Ya bir zat haýyş et. Ya sen polis saklady. Näde gurulşjak o bilen? Dil bilmesen. Şoför olan peýdasy ýokdy. Özleriň dilini bilmeli her kim biz bilip ýaşaýan ýurdumyň dilini bilemsen biz sotaýda ýaşap otursa para bul. Dil bilmesen o döwletde sana işem ýok, kärem ýok, gatnaşygym ýok, hiç dat ýok. Şoň üçin ýene bir gede oturuň pikirlerim. Belki şu zatlardan ählisinden bize ýakyny gowgusy peýdalysy watana dolanmak diýip hasap edýän men. Ýene bir gede şonu aýdýan watandaşlar. Ýöne siz şol hökman şol şeýdiň diýip men size emredip biljekler. Her bir adam özü üçin çözmeli. Şu meseleni. Öz janymyza agram salmasak iş düzeljekler. Ona men ýyllar boýy aýdyp gelýän. Ýöne beýdip problemadan gaçyp problemany çözüp bolana, probleman içine girip çözüp bolýar. Şonu aýdyn, nidim? Bolýa onu şuwurlukça sag oturuň, ene köçe çyksam şol ýa-ni dastavşyk ýigitlerimiň ýa-ni kardeşlerini surat alyp düşüren bir kommunat. Sag oturuň, saglykda görüşelim.